bolşýaly Gazagstanda syýasy öwrülüşik bolup geçdi. Birinji başlarda halk köçä çykan şekilli bolsa-da, işin hakykatyna Gazagstanyň öňkü prezidenti Nazarbayew we häzirki prezidenti Tokayewiň toparynyň arasynda häkimete eýe bolmak ugrunda dören çakmışyk bolup durýar. Gelýän habarlara görä Tokayew öwrülüşikden soň Nazarbayewiň döwletdäki we iş dünýäsindäki adamlaryny öz syýasy bähbidi üçin ýok edip başlandygy öňe sürilýär. Bu öňe sürilýän düşünjäni ýaňy ýakynda öz janyna kast edendigi aýdylýan KGB-niň tehnika gullugynyň başlygy Azamat Ibrayew we öýüniň howlusynda öli tapylan Jambalski welaýaty polisiýanyň maýory Janat Süleýmanow bilen berkitýärler. Görnüşe görä Gazagstanda bu öwrülüşe garşy halkyň hem nägile bolmagy we Tokayewa bolan ynamyň azalandygyny esasanam Russiýanyň kömegi çağrylmagy Gazagstanyň ýaşaýjylarynda uly şübhe döredýär diýip yerli halk habar berdi. Yerli halkyň Rus eskerlerini köçelerde daşlar bilen garşylandyklary barada videolar sosial mediada ýaýrady. Emma bu barada Gazak hökümeti sessiz galýar we gizleýär.